Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizde ýene-de ýurt içinden takyp şo koronavirus bilen baglanyşykly meselelerden başlamakçy. Bilşimiz ýaly koronavirus şol mewjap gidip otyr, ol ortadan aýrylanak. Ýöne häkimetler şo informasiýany çykarmajak bolup durly hilegerliklere başurýarlar. Ýöne olum başardan. Indi şo bir näçe gezek ýüzlenipdik da watandaşlarymyza şo çağalary şolar ýaly agyr kyn döwürde keselçiligiň mewjap urýan döwründe mektebe goýbermezlik bar edi. Oňam sebäplerini aýdyp berdik. Şol koronawirusyň delta varianty çağalaryň üstü bilen çalk diýerýär, ululara geçýär. O çağalar ölüm ihtimali bolsa-da ýöne ululary degen ýerine ansardan sagaldanak diýip aýdylýar. Hakykatdan hem şeýle oňa da men delil getirip aýdyp beren. Ýani aýdyn şu taýda meselem bizim ýaşap oturan döwletimiz Şweýçýada öňün habar berdiler. Bir etrapda 17 sany adam, ýani garrylar öýüne ýaşaýan 17 adam we şolary seredýän 11 adam personal, 28 adam koronawirusyň şu ýanky görnüşi bilen keselli. Şolaryň 8-si eýýän ýok boldy. Indi galanam şol intensiwny palatada kömek alyp berdi. Näme boljak, näme bilen guturjak bol belli däl. Şonuň ýaly ýagdy beýleki etrapda da biziň welaýatymyzda 5 adam bir günde şol koronavirus alyp gitdi. Olam garrylar öýüne. O garrylar öýdülerine ol o taýda köçede ýatan garry ýok, watandaşlar. Olar giýje günni şol ýanky aýtdym, 17 sany garry, 11 sany eneke seredi. Hemmece göz astyna, bular hemmece vaksinany alyn. 2 vaksinany alyn. Ýöne şol delta varianty degenden soň o beýleki urulan vaksinadan kän kömegi ýok diýip aýdylýar. Ýöne nähilem bolsa şol Şweýçýada urulýan ýanky Pfizer köp ýerde Covid'in bir topar görnüşinden rüstem çykýar. Ya kesellerine de adamlar yeňil geçirýär. Emma ýanky delta varianty bolup duran ýagdaýlar. Bizim welaýatymyzda 2 güniň içinde 2 tane etrapda ýüz beren ýagdaý aýdyp berýän. Şweýçýada bu zatlar giýilenip durulana kana radioda, telewizionyda günni aýdylyp durdy. Sonra da ýene ýazylýan zat internetde alyp okudum. Amerikada, Şweýçariýada, Germaniýada, ýene bir näçe döwletde eýýän 4-nji görnüşi mewjudly. Olam çağalan üstü bilen. Ine şonuň üçin şu meselede çağalara ir döwürden vaksina geçmek barada, ya kiçi ýaşly çağalarda vaksina geçmek barada kararlar kabul edildi. Meselem Şweýçýada ozal 15 ýaşdan ýokarysyny etmeli diýip karar gelinen bolsa, indi görüp dur kiçi ýaşly çağalaryň şu keselli indi şonu 12 ýaşa getirdiler. Birinji noýabrdan başlap 12 ýaşdan 15 ýaş aralygyna çeldim çağalary vaksinadan geçirmeli. Kubada öňkaýdyşym ýaly 2 ýaşdan başlaýar. Şonuň üçin Türkmenistanyň çağalary mektebe ugratmagy watandaşlar hiç hili zerurçuluk ýa-da bir şolar ýaly bir mümkinçilik ýok. Derwäis işler şol. Etmäň şonu watandaşlar. Maňa habar gelip durdy, aýdyp durlar. Jaňa diýär hanmada aýdýar o 3 tane çağam var, 2 saat gitmeýän eken ýöne 3-njisi şo maňa bildirmesinip bu mektebe ýuwaşlyk bilen gatnaýan eken ýöne ejesem şondan habarly diýerdi. Şo 3 çağan 2 saat mektepden galýa, biri mektebe gidýär. Şol mektebe giden çağı, şol mektepden keseli getirip ejesine beýleki jigilerini dogurlaryny ýokuşdursa, ondan näme bolar? Muň soňy näme bilen gutarar? Sonra bolmasy iş bolsa, tragediýa gopsa, soň ene atan arasyny bular ýaly işde bir oňşuksyzlyk göremezmi? Ya birek şolar ýaly günah ýüklenmezmi? Bir pikir edip görüňa. Ya şol mektebe baran artykmys ilim alýam, ya bilim alýam. Şol hökümete bähbitlisi şol mektebe barany maşinlary ýükläp paxta meýdanyna gidiljek. Ýene de hemmejik jüýje ýygnanan ýalyna bir maşina baslyk edip gidildi. Watandaşlar, men näçe gede gaýdýan. Şol hökümete, özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýatçy topary
Türkmenistanyň ilaty halky aslyna gerek däl. Nähil gyrylýan bolsa şol hili gyrylsyn. Ne bolup duran zatlar şonu görkezýär. Näçe gezek düşündirmeli. Şu elementar zatlary. Çağalar mektebe gitse hökman keselleje görünüp dur. Bütün dünýä lerdana gelip dur, çağalar çelli, waksina urulup dur. Türkmenistanyň gulaly gullukmuş. Näme gulaly gulluk? Näme ol eýesi ýatan mazarlary göreňizdir? Ýene bir gezek gaýtalap aýdýan. Haýyş edýän. Uğratmaň çağalary mektebi. 2 ay mektebe gitmäni bilen şol körde hin galasy ýok. Şonsuzam şol mektep diýip okujaýyny alýan ilmleri ýok. Hatda mugallymlaň özlerem deýren şu botylar biz näme üçin mektebe gitmeli. Olaram öz ýallaryny biz syrkyw ýa näme diýip bülten alyp mektebe giden akly. Sebäp bilýär çağalar olar keselletjek. Olaram soň öýüne getirip öz maşgalalarlaryny keselletmeliler virus bilen. Ýöne mugallimliğim günäsi gerdenine zawuşlygyň, direktorlygyň biz ýa şonu işlemesek mektebe barmasak aýlyk tölenen akdy. Wagtjan nogally size o dünýede öleňizden soňam aýlyk tölenjek aladasy ýok ýa iziň zakalary kompensasiýa berjeklermi? Ýa hun tölejeklermi sizine iş ýeriňizde ýa postuňyzda wepat bolduňyzda? Hani o Aşgabatdaky mektep müdiri ýa direktori mugallimler olarma entek ýaşamaly adamlardy, gitdiler. Näme-de? Esas şu mektebe çağalar şu keseli getirildigini. Bir oturun, oýlanyň, bir netije çykaryn. Mugallimler. Siz çağa ilim berýän adam. Siz nädip olara ilim berýän eger olaň ömrüni bir tarapdan olaň ömrüni kesmekçi bolup durýan. Bu meselede bağışlaşmaşak ýokdur. O janyanyň enata soň aryny sizden çykarar. Gurban bolup o köşkde tohumy bilen. Siz bilen eliniň ýa-gapdalyny. Halk ayağa galan güni soň sizden hasap soraljakdyr. Şunu bilip goýun. Men şonu size aýdaýyn diýdim. Ikinci mesele Türkmenistanyň içinde bu näçedi? 4 gün bolýan. Bayramçylyk edip berdi ýa-da şol Gurban bolyň tohumy. Hem oğlu var ýa-ni Serdar. Meskin sokar 40 ýaşapdy. Nämemiş? Indi 40-dan soň ol prezidentli özüni hödür edip biljekmiş. Bolýar. O konstitusiýada her bir garajdanynyň şol wezipe dalaş etme hakkı var diýip Serdara berilen mümkinçilikler. Türkmenistanyň 40 ýaşan raýatlaryň ährisi şol wezipede dalaş edip bilýär. Erkegden anýar. Ine konstitusiýa şonu aýdy. Ýöne aly böyle näme üçin o Lellimiň o ogly gelip oturmalymyş? Elbetde olar oturçuk. Sebäp bilen ogurlan milliardlaryny halas etmek üçin, bilen janyny halas etmek üçin, gowrap saklamak üçin ýeňsede oturan adamlar, toparlamy, korporasiýalar, bütün dünýä maşenlikleri şolaň ogurlygyny dowam etdirmek üçin elbetde ine şolar ýaly tentek, samsyk, kemakyllar gerek. Halktasyn çykarman otursa ola serdarmyşyn? Gurban Gulyň iti ýa-da atam gelip oturdular şol kürsüde. Halka gerekmejek bolsa ol beýlekler näme talamaz ödýän döwletiň ýa milletiň baýlygyny. Halk aýa çykmady hany artygyň harmoniýaly 30 ýyllap gidip otyr, galym ömrüm gider. Ýöne bir gynançly tarapy bir ýurt elden gitjek, indi ýurt galjakka bölek puçak satyljak. İkinciden millet galjak şu toprağın üstüne özün Türkmen diýip atlandyrýar. Olum hana gyrgyna berilip otyr. İçine aksam, ol jenaýatkar topara gerek gal, daşyny aksa tembole gerek gal. Onu mene 2 ýylyň ine ýalanyň girdilen karantini görkezip otyr. Indi bärde ýene de şol ogly barada giňrak durup aýdar soňra näme üçin beýle oýunlar oýnalýany. Ine şol oyunun bir çetine geldi. Ola 40 ýaşya, şogunum ya ertesi günüm amnistiýa çykarýar. Ine bir topar adam boşotdyk ya gitdi diýip şoň üçin ady belli bagşyna boşodypdyrlar. Muňa da millet el çarpýar, ay gowulaýt diýip. Näme el çarpýar? Şol bagşyny bastıran şo haramzadalyň özü dälmi? Ine el çarpalýar. Ya ol oglu näme ol keypine gitdim ol türme ya başy jenaýat etdimi? Şol tohumy ýok diýen üçin ýa garşy durullygy üçin o ine alan jezasy oňa saglyk dilärinen gowuzy hany diktatoryň ýüzüne diýin. Näme üçin şol oglany basdyň?
Näme üçin şunu çöýlap ezerçek diýe masalasyndan aýry şular ýa ezerde zulümde ýaşadyl. Bilem oyun. Bilem siyasi oyun vatandaşlar. Şol enni hamana bir günahyny geçenmişin. Näme günahı bar o geçiler ýaly. Sen öz günahın öz jenayatyň barady. Tohumyň bilen hasabat. Bir halkyň öňünde kelläňi ýalaňaşlady ilkinji nowatda. Soňra gezek halka ýeter ýa sen buyruklaryny ýerine ýetirip halkyň depesine şanyk döwüp oturan powerly. Ähli de gezek ýeter. Ýöne bular edýän zat ine şol halkyň gowurýan bagşysy ine şunu çykarsak bir topardadyň üstüne gömers ýumur ýa ine oglumy ýene bir ýerden muny beýlek ýerden adabyry berip ine öz ornuma goýýar diýen niýet bilen oyun bolýan oyun ol. O neresi bagşa wah edilip on türmeden çykarylana. Türmeden çykardylýan bolsa, hani bir ýyllar boýy türmelerde çüýredilip saklanyp oturulan siyasi bendeýler. Ha? Näme üçin şolar çykarylana? Eger çykarylmaly bolsa, näme üçin onlar çyýlar bärine otur türmelerde öz dinini arasy we alyp barýan ýigitler. Näme üçin şolar boşadylan türmeden? Öz dini ynanjy üçin. Yok, bular şol halkyň gözüne çöp atmak bilen başga zatlary ýeňseden oýnajak bolýarlar da ýene-de. Ýöne bu zatlara halkyň ýol bermez. Şeýdip men gaty umydym bar da, adamlar indi düşünüp başlady, görýär bu hökümetiň atýan sapalaklaryny. Ine sapalagynyň biri mana ýurduň daşyny çykdy. Ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna öz video ýazgysyny uradyp, honun näse bolup o taýdan gürläp oturdy. Maňalla. Ýöne oňa kim inanýar? Seredin hana şoň çykyşynyň aşagyna halkyň ýazýan kommentlerini. Bir şoňa berekella diýene, agdyndan ot çykýar milletin. Goý, Birleşen Milletler Guramasynyň akylarym okasyn görsün bilseler. Kime tribuna berýärligini. Haýsy diktator gollap oturarlar. Şol sany ýanky bütün dünýä saglyk saklaýyş guramasy. Ol arada ugradan ol satlyk wekilleri bar, Türkmenistanyň bar, virus ýok diýip gaýdan. Şolar jenayatkar. Her bir Türkmenistanyň ölümine şolar sebäpkarlygyň biri. Şaňmy? Olaram ine jenayatkary şärik, sebäpkarym da şärik. Ora şärik diýler. Bular bolsa jenayatkary şärik. Millet şumal gyrylyp ýaty. Türkmen halky genoside düşdi. Näme üçin sesini çykana? Hani bütün dünýä Gyzyl Haç we Gyzyl Ýarma guramasy. Ha, näme bular agly ýaşmakly ýaly bolýar? Näme üçin sesini çykaranakdy? Türkmenistan her günde 1000den gowrak adam koronavirusdan, keselçilikden, medisina hyzmatynyň ýoklugynyň wepat bolýar. Bular kime seredýär? Ha? Bular näme gözüni gulagyny gapyp ýatylar öýünde. Demek Türkmenistanlılar bulara gerek değil. Gerek bolmasa onun ne işi var? Türkmenistan'ı guramaları agza edip alıp Türkmenistan'ın şu guramalardan agza olup durarlığı için yılla tölenýän bilýän milyonlarça dolar var. Şoları saklamak için her bir devlet öz büdjetinden pul uğradypdyr her ýyl. O haram horlary harç edenden halkymyza harç bolsun. Eger seredilmejek bolsa, halkyň şu ýagdaýyna kyn gününe şu diktatoryň öňünde böwet durmajak bolsa, ýa onu jogapkarçylyga çekmejek bolsa, dünýä jemgyýetçiligi, onu näme üçin o dünýä olar ýaly jemgyýetde Türkmenistan agza bolmaly? Ine şol real moral soragyn bar watandaşlar. Ýene-de bir zat ýurduň içinde bolup geçýän bir uly samsyklyk. 27 sentýabrda bular garaşdyrlyk bayramany belirlejekmiş. Birinciden garaşdyrlyk güni 27 oktýabr. 27 sentýabr däl watandaşlar. Türkmenistan Respublikasynyň garaşdyrlyk alan güni 27 oktýabr. Şonu yglan eden 175 deputatyň biri men. 27 sentýabrda hiç zat bolup geçen Türkmenistan. Näme sebäpden şonu Türkmenistanyň parlamenti 2018-nji ýyly 27 sentýabra geçirdi. Ene
şol döwür şu parlamentde oturan her bir deputat şu edilen jenaýaty personal jogapkärdir. Jezasyny çekmeli bor. Düşünürsünün bermeli bor halkyň öňünde. Näme üçin halkyň taryhy wakalaryny ýoýup bir diktatoryň aşagyny taşlaýarlar bilen. Hasapsy zat ýokdur bu dünýede. Ýeri jogap bermeli bor. Ol Gurban Gulam baky gelenler bu dünýäde hiwayetmen bu wezipe. Ol bize entäk diýeri gerek halkyň öňünde diýerligini jogap berdi kellesini ýalaňaçlap. Bize on ölenem gerek gal, koma düşenem gerek gal ýene bir zadym. Ähli tohum tiýji bilen jogap bermeli bor. Eden jenaýetler üçin, halka görkezden zulümler üçin. Ol gullara menne uzakda däl, halk düşünüp başlady näme etmeligini. Edemýärler ýuwaş-ýuwaşdan ýurdun içinde. Berekella. Onluklarım işläpdir, yüzlüklerim ýuwaş-ýuwaşdan herekete girip başlady. Adamlar ýönüp biziň islediğimiz birden mewzalyk giden akdy. Ýagdaýa görär. Şolum dogry diýip tapýan sebäp bizde entäk 5 welaýaty bir günneden ayağa galdyryr ýaly. Güýjümiz ýa mümkinçiligimiz ýok ýa ýeterlikli däl. Ýöne şo zatlar ýurdun içinde işlenip dur watandaşlar. Jenaýetkarlarym hasaba alınıp dur. Döredilen ýanky M2 olam hany hasaba alyp oty Süleýmanyň depterine ýazyp otylar kimiň näme jenaýet edendi. Wagty gelir jogap bererler. Onun için bu işler bir gat arkaýlyk, sowukkarlyk bilen edýäsi. İçiň ýanyp dur. Gözüň ýaşy sil bolup akýar. Ýöne şular bilen görüleşende gaty parasatly, gaty sowukkarly hereket edende de edil şolar ýaly jogap bermeli. Gızmalyk bilen, bular bilen dikleşir ýaly adam däl, bular insan dilini düşünýän heýwanlar, bular heýwanam däl. Şeňmi? Bular söz bilen, enen ýaşy, atan ýaşy bilen, bular insaba çagyryp, bular namyza çagyryp, bular bir halkyň öňündäki borjuna çagyryp, döwlet öňündäki wezipe borjuna çagyryp, bular dediler ýaly adam da. Bular nämeden ýasalanan belli de. Şolong damaryna türkmeniň gany akýarlygym ýalan bolup durdy. Hakyky türkmen bolýan bolsa, beýdip öz topragyny, öz watanyny, öz halkyny bular ýaly zulüm etmezdi. Daşyndan gelenler hiç wagt türkmeni beýdip zulüm edebilmedi. Öz içimizden dören dönükler terden edip oturan işi. Birleşen Milletler Guramagy bar, ana şol çykyş edip gaýtdy da şu taýda. Ya uğratdy şu. Onu şu taýda oturup dinleyen adamlar var. Birleşen Milletler Guramagy diýilen ozur döredilerini şu dünýä ýüzünde bir parahatçylyk orap saklamak üçin, adamlaryň hak hukuklaryny öpçün we berjaý etmek üçin şu uğurda tagalla edýän ýa etmeli gurama diýip dörediler. Onu eger şular ýaly bilen maksatnamalar bar bolsa däl bar. Onu näme üçin şolar maksatnamalar ýa öz boýuna alan borjyny guramy dogly we dürst berjaý eden akdylan sonra we men. Näme bu Türkmenistanyny bolup geçip oturan tragediýany, gyrgynçylygy gören akmalar. Görýä, onu näme üçin hereket eden aklar? Näme üçin ol diktator han gelleden şu tribunada jogap ber. Ýani biz komissiýa uradyýas ýurdun içine barlamagy. Açýan sen serhedin açaňakmy? Biz senden sorap duramyz. Biz barýas şota. Şotak barbam terhed açma. Näme üçin Türkmenistanyň grajdalary 2 ýyllap öz ýurduny, öz watanyny, öz maşgalasyny, öz çağalaryny goşup bilenä. Kim ol lellim beýdip bütün milleti kösär ýaly. Ol prezident diýilen wezipen birinciden ol basyp aldy. Men onu size 7-nji ýylyň määr aýdyp gelýär. Galanna da ol wezipede ol halkyň ynam edip berilmeli wezipesi. Otak onun hakkını tutýarlar. Kim prezident bolsun, premier bolsun tapagy ýok. Onu menejer hökmünde halkymyz hakkını tutýar. Inen şu taýda geldi 4 ýyl, 5 ýyl, näçe konstitusiýada görkezlerimiz. Şonu işläp ber. Dogry işleseňe ýyllyk hasabadyň diňleýär, 2-nji ýylyňa sen dowam etmäň mümkin ýokmy? Götüňe depip kowaýmaly sen şol işde.
Başaranak mı? Senin nöktesi çıktı mı? Yani de 4 yıl ya 5 yıl. Halk ona ses verdim, şo gelmeli. Biz näme üçin bir lellim kem akylyň öňünde ýykylyp ýatyr? Ya o iki satyrnyň arasyna salam berýän har bolar. Näme üçin? Millet bollugymyzmy şu? Bütün dünýä üstümizden gülüp otyr. Inni ýurdun içinde ýene şu gidişine gelse inniki ýazy çelli näçe adam halas boljak, näçe adam diýeri çykjak, onu Allah bilmese bennesi bilen ha. Ýöne gyrgynçylyk günne gidip durar. Näme üçin şu zatly barada dymy otyr halkyna? Näme üçin ýerli ýerden öz hak hukugyny talap eden akly? Hiç bolmany çağalaryny bir mektepden alyp galyp bilen akly. Nämemiş mektep direktor gelsin ne bay diýärmiş. Olaň üstüne uçatka goýmaly. Ora diýerler diýer. Uçatka goýmalysan. Polisler. Size mäherti jogap bermersiň şu diýen jenaýatyňyz. Ol milletin çağasy özü şu zatlaryň üstü bilen gyrlandan soň siz näme pülpüllep ýaşarsyňyz diýermiş soň. Jedanyz gatagır bol. Onu öňünden duýdurýar. Gaty zamun kanunlar işlejekdir. Ýöne şuň kugun emel eliňizde ka wezipe barka, ene edebilşim şu diýip halkyň depesine şanyk döwüp otursaňyz, size de gowdurmuş garaşýan näl? Asla durmuş garaşarmy size? Men bilemakdan näme karar çykarjak sizin eden jenaýetleriniz barada. O karary ene adyl sud berer. Ne watandaşa şuňlukça gysgaça şu zatlaryň üstüne durup geçeýin edim. Ne basym wagtda dowam etdirip bu işleri ýöne aýtjak bolýandym, şo parat näme gerekdi? Şuň jemläň şu ýerde 27 sentýabrda birinji ol asla hiç bir ýemedi. Bolan waka ýok. 91-nji ýylda. Ikinciden hem şonu üýtgedipdirler, jenaýatkar diýänim parlamente seredin bolýanda. Onu alyp üýtgedipdirler 18-nji ýylda. Şonu 27 oktýabrda, 27 sentýabr diýip kabul etmeli. Aşagynda da inanmardyň. Sapar Murat Niýasoň goly bar. Ayho, ol 2006-njy ýylda ölüp gitdi. O näme üçin 18-nji ýylda şol kararyň aşagyny ýene-de Niýasoň golydy. O bu zatlardan bir habara. Gurbangulyň goly durmaly şo taýdy. Parlamentiň başlygy bilen bilelikdi. Bular şo jenaýaty edýän jenaýatlaryny öz boýuna almalyk niýeti bilen o ölen jenaýatkaryň üstüne ýükleýär. Ene şeýle onu soňam şunu 27-nji oktýabrda da şu ýyl bellemek gerek däl köpçülikli. Näme üçin? Şunu koronavirus sebäpli. Ene erti büýürüň hemmäňiz Aşgabatyň köçelerini çykmaly edipdirler. Köçelerde ýene de şu büdjet işgärleriniň hasabyna baýda gasmaly edipdirler. Kime gerek bu boş takyrdy? Kim näme peýda gördü şu garaşdyrlykdan? Han aýdyň maňa. Kim baýap gitdi? Ha kim çağıryn okuly bilimletdi, daşary ýurtlara erkin çykyp girip gezip beren türkmen mi maşgalasy bilen? Ýok. Onu näme gerek? Ol boş takyrdy. Innen pandemiýa döwründe häzir köçä çykarsyň. Ýene de diýmek şol paratdan soň, 2 hepdeden soň, ene ýene de şuurlar Aşgabatda her gün ýüzlerçe adam ölýän bolsa diýmek, paratdan soňra 2 hepdeden soňra her gün müňlerçe adam öler. Täze şo parada gatnaýarlyň ýa köpüsi keseller, eserlerine çel. Galanym şo taýda keseller. Gurbangulyň azaryny topugyny dedär, näçe köp millet gyrylsa şonça gowy. Siz haçan akylyňyz aýlanjak watandaş. Ola tribuna da dur, olaňyrda. Hemme goragy üçin halka mutaýdy bir-birini dyknyşyp, mene bir-birini keselledip el çarpmalymyş, öňüne tan soýnamalymyş. Maýmun etdiler ha bütün milleti bular. Indi haçan aklymyda, aňymyda aýlanmaly bir. Watandaşlar. Indi şu mesele bar. Oturun, oýlanyň, pikirleniň, gaýrat edin, özüňiz netije çykaryň. Onda şuwlukça hemmäňiziň öýüňizde saglyk, sag oturma watandaşlar.